Bagtyýatdan gördüm, sen ýalsyny görmedim. Meň bilen durmuş guran bolsaň şu günleri görmezdiň. Bu maşin senki bolardy, köşk ýalagam jaýyň bolardy. Beýdip agyr işläp ýörmezdiň. Bular nire goýaýyn? Talay bagaja. Sen durmuşa çykdyňmy? Hawa senden bir ýyl soň birjede gyýdym boldy. Tüweleme ýaşy diýen bolsun. Ýollaşyň bilen bagtly bol. Nirden bagtly boljak, olam taşlap gitdi bizi. Köşk ýaljaý maşin boldurmuşdan ýüde urtda diýmek. Menem öýlendim. Bilýän, Entek çağamyz ýok, ýöne bagtly maşgalamyz bar. Kem zadymyz ýok. hiç dadymyz ýok diýsene. Ýok, kem zadymyz ýok. İşimdenem närdäde? Ýatat rahatlygym erkim bar. Sag bol. Bäwul. Ha? Biziň garyp durmuşymyzdan razymysen? Biz näme garypmy? Iýjegimiz, geýjegimiz bar. Kiçirägem bolsa ýaşamany öýümiz bar. Umumy aýdanda öýümizde ýylylyk bar. Nämeden narazy bolaýyn?